Dogry bolmayan mallar kör bolsa dogurda, ya bir göz görmeýän bolsa o da gurbanlyk düşmeýe, hor bolsa, asan şonu öldüresen gelmeýän bolsa, ennam janyna sünkleri belletip duran bolsa o da bolmaýar. Ayaklary dewilip damak çalınjak yere de gelip bilmeýän bolsa, bir ayak dewilýärkäde şu ayak basýa, çala basýa. Ýöne şo bilen gelip şo kazan çukuruňa garşy getirip boljak bolsa öz ayagy bilen onda düşýär. Ýok. Üç ayak bolup gelse o da bolmady. Biri de gowrugynyň, biri de gulagynyň üçden birini ya üçden birinden kärräk gitse o da gurbanlyk bolup düşmeýär. Meselen goýunma, semiz goýuny barmyşdyk. Gowrugda olakan şoň möjek bardat degip üçden biri ya kärräk giden bolsa, ya sagyr ya beýleki geçip bolup üçden biri ya üçden birinden kärräk giden bolsa o da gurbanlyk düşmeýär. Ahyrkysy kän sorak bolýar, şahy dewilýär. Şahy dewilmäň meselesi, şah dewil akamda aňyrda peýni görnüp duran bolsa, magzy görnüp duran bolsa ala bolmaýar. Ýok, şah dewilipdir, peýni görnenak, bärdäki zahm. Ýöne zahm bireme şeditrek, heýwanzol kellesini bulap ala çekip duran bolsa, zahmy barada o da bolmady. Ýöne gurbanlykdan önçe on zahmyn pansaman etse ya gadym kılýalyk plastik erdilýärdi gadymda. Ya keçäni ýakyp şo ýaraň üstüne goýulýardy täki basym öz tutsun özüni. Şon ýalak bol gurbanlykdan önçe kesmekle dibilse, heýwanyny bildirmese, bilmese şahynyň azasyny beýse bolýar.